İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam mehriban ildeşler. Dedin şuunki programa qoşulup yanıngda men ören şat. Men geçen gepleşiklerimizde öğrenen zatlarımız size kömek edenler dep umid etýäryn. Biz geçen gepleşikde Hudaýyň bizi nähili bagşlaýyşy barada gurrun edip geçipdik. Biz şeýle hem Zebur kitabyndan birnäçe ayetlara seredip geçdik. Dawud paça baradaky ayetlara. Dawud paçaň Batşeba bilen eden zinahorlugy barada toňul sap yürekden Hudaýa dilek edip toba edip Hudaýa ýüz tutany Hudaý on günälerini bagşlady. Ne şu barada birnäçe ayetlara seredip geçdik. Men şeýle hem şu gepleşigimizi Zebur kitabynyň 102-nji babynyň 8-nji 10-njy ayetlary bilen tamamlapdym. Onda Reb barada, on häsiýeti barada näme diýdi? Reb rehimdar we merhametli, sadyk söýge bay we giň gowurly. Ol bizi hemişe ýazgaryp durmaz. Öz gaharyny baky saklamaz. Ol bizi günälerimize göre garanok. Ýazyklarymyza göre ol gaýtaranok. Çünki gökler ýerden nähili belentde bolsa, Rabbiň sadyk söýgüsi özünden gorkýarlara şonçada beýik. Günnogor gün watardan nähili uzakda bolsa, şonçada ol günälerimizi bizden aýyrýar. Ene şu ayetlarda biz diýdik, Hudaýyň tide bolan söýgüsi nähili beýik. Ol diýe ýer bilen gök nähili belentlikde bolsa, Hudaýyň tide bolan söýgüsi şonçada beýik diýe. Siz oýlanyp görüň. Yer bilen göğün arasy nähili beýik. Hudaýyň tide bolan sadyk söýgüsi şonçada beýik diýe Hudaýyň sözi. Siz ananýaňyzmy şoňa? Hudaýyň şu aýtýan sözlerine. Öz kalbyňyzda siz Hudaýyň söýgüsini duýýaňyzmy? Eger siz duýmaýan bolsaňyz, Hudaýa ýüz tutup dilek edin. Ol öz mukaddes ruhunyň üstü bilen size söýgüsini görkezler. Hemem siz şol Hudaýyň siziň günäleriňizi günnogor gün watardan nähil uzakda bolsa, şonçada daşlaşdyrýandygyna ynam etseňiz, şoňa ynam edip ýaşaňyzda Hudaý bilen gatnaşaňyz hasam ýakyn bolýar. Men şu günki gepleşigimizde ýene-de Hudaýyň biziň günämizi bagşlaýyşy barada dowam etmekçi, hem käbir ayetlara seredip geçmekçi. Gelin häzir Zebur kitabynyň 85-nji babynyň 4-nji, 7-nji ayetlerine bile seredip geçelim. Ene bu ayetlarda da Rabbiň merhametli hem geçirýän Hudaýdygyny bize görkezýärler. Sen şatlandyr öz bendäňiň kalbyny. Çünki saňa, ey Taňry, tapşyrýaryn janymy. Ya Taňry, sen ýagşy we geçirimli. Seni çağırýarlaryň barna içilýärdiň sadyk söýgüňi. Ya Rab, kulak goý meniň dogama. Dikkat ber perýadymyň dad biwadyna. Muşakkatly günümde çağırýan seni. Çünki sen berersiň maňa jogaby. Ene bu Zebur kitabynyň 85-nji babynyň 4-nji, 7-nji ayetlerine şeýle diýär. Zebur kitabynyň 85-nji baby bu dilek barada. Eger siz isleteňiz, şol 85-nji baby dolu okap ony dilek hökmüne
Hudaya aydıp bilýärsiňiz. Dawud paşa bu şoň Hudaya bolan dilegi. Tidem şonu batyl ses bilen okap Hudaya ýüz tutup bilersiňiz. Siz bärde bir zady belläň. Dawud paşa hemişe öz kalbyny Hudaya açyp başlanna ol şeýle pesgurluk bilen başlaýa. Bärde biz görýäs, "Ey Taňry, men janymy saňa tapşyrýan" diýär. "Ey Taňry, sen ýagşy we geçirimli, ödüňi çagyrýarlaryň baryna sen sadyk söýgeni içilýän" diýär. "Ulak goý men dogama, hem men şol peryadyma da dikkat ber" diýip ol Hudaý hereket etmäge çagyryp otyr. "Bu şokgatly günümde men sen çagyrýan, sen baňa jogap berersiň" diýär. Ol ynam bilen Hudaýa şeýle ýüzlenip otyr. Ynam bilen Hudaýyň merhemet tagtyna gelip öz günäsiniň bagşlanjakdygyny bilýär. Täze ol Hudaýyň geçirýän, geçirimli, bagşlaýan Hudaýdygyny bilýär öz durmuşynda. Tidem Hudaýa şeýle ynam etip ýaşasaňyz, Hudaýa şeýle batyrgylyk bilen oň merhemetine oň merhemet tagtyna ýakynlaşyp bilýärsiňiz. Dawud paşa ýaly. Ol siziňem dileglerinizi, dady periyatlaryňyzy eşitmäge taýýar. Gelin häzir İşaya kitabynyň 55-nji babynyň 6-njy, 7-nji ayatlaryna bile seredip geçelim. Bu ayatlarda Hudaýyň günäleri özüni agtarmaga çagyrýanlygy barada, şeýle hem toba edenleriň günälerini geçirjekdigini wada berýänligi barada bize gurun berýär. Rebbi tapylýarka agtaryň, ýakynda çagyryň. Pisler öz ýollaryndan, erwetler öz pikirlerinden dänip, Rebbe dolanyp barsalar. Reb olara rahim eder. Hudaýymyza dolantyrlar. Ol gaty geçirimlidir. İşaya peygamberimiz Hudaýyga utanap, Hudaýyň häsiýetini düşünüp, oň biziň günälerimizi geçirjekdigini şüpgesiz bilip otyr. Hudaýymyza dolanyň diýe ol gaty geçirimlidir. Bu Hudaýyň sözi. Erwetlere näme diýe? Öz pikirlerinden dänsin, öz erwet ýollaryndan dänip, Rebbe dolanyp gelin, ol size rahim eder diýär. Bu Hudaýyň sözi. Hudaý geçirimli. Siziň günälerinizi geçirmäge taýýar. Siz Hudaýa dolanyp barmaga, toba etmäge taýýarmy? Siz taýýar bolsaňyz, Hudaý sizi gujak açyp garşy almaga taýýar. Ýöne toba etmeklik bu pak ýürekden, sap ýürekden bolmaly. Şeýle ýagdaýda Hudaý sizi dinlemäge taýýar. Gelin häzir Matta kitabynyň 11-nji babynyň 28-nji, 30-njy ayatlaryna seredip geçelim. Şu ayatlarda İsa Mesih bizi özüne gelmäge çagyrýar. Nähili ýagdaýda bolsaňyz, İsa Mesih size ýüzlenip şeýle diýär. "Ey argyllylar, agyr ýüklüler, men ýanyma gelin. Men size dynçlyk bereýin. Meniň boýunturygymy dakynyňla menden öwreniň. Men mylaýym hem pesgowludur. Janyňyz rahatlyk tapar. Meniň boýunturygym ýumşakdyr. Ýüküm yeňildir" diýär. Boýunturuk bärde näme üçin İsa Mesih boýunturugy ulanyp otyr? Täze siz bilýäňiz, haçan şol ýeri ötüş ekinekmäge taýýarlananda görýäňiz, iki öküz bilen ýer törlýär, şeýle dämi? Şoň üçin şonu gödeňine tutup İsa Mesih bärde biziň oň bilen hemişe şeýle bir ýagdaýda birlikde bolmaga çagyryp, bu men boýunturygymy dakynyň diýip otyr, menden öwreniň. Hemişe özi bilen bile bolmaga, iki öküdiň bir çatylşyp ýer sürüşde ulanýaşy ýaly, biz hem İsa Mesih bilen gündelik durmuşymyzda şeýle bir boýunturykda bolmaly. Oň ýerden ýöremeli biz. Ol şeýle hem özüniň mylaýym hem pesgowludygyny aýdyp otyr bize. Ol bize dynçlyk bermäge, kalbymyza rahatlyk bermäge taýýar. Hem ol men ýüküm siziň käwre ýeňildir diýär. Şoň üçin biz oň bilen bile bolanmyzda bizde durmuşymyzda azrak ýeňillik bolýar. Şol mala basylmagy siz gowy ýa-ni ýer sürüp mala baslanda diňe bir öküz bilen etip bolmaýar. Şo hukman iki öküz gerek malany sürmäge.
Ene biz İsa Mesih bilen günlük durmuşymyzda özümüz ýeke gitmäni diňe İsa Mesih bilen bir boyun turukda bolup edil iki öküdiň bir boyun turukda bolşy ýaly bizem İsa Mesih bilen bir boyun turukda bolamyzda hem zat yeňil bolýar. Täze biz Hudaýyň güýjüne daýanyp oturýar. Öz güýjümiz bilen malan süýräp oturamyzda. Onu diňe özümiz etjek bolsak gata agyr bolardy bizem. Ýene de käbir ayatlarda İsa Mesih'in günahımızı näde bağışlayanlygy barada gurrun edilýär. Gelin häzir Luka kitabynyň 7-nji babynyň 36-njy 50-nji aralygynaky ayatlaryna teredik geçeliň. Ene bu ýerde İsa Mesih'in günahly aýaly bağışlaýyşy barada gurrun geçirilýär, gurrun gitýär. Bir gün Fariseýlerden biri İsa'ny nahara çağırdy. Ol hem Fariseýiň öýüne baryp saçak başyna oturdy. Fariseýler siz bilýäňiz bu dini adamlar bolan, dini mugallimler ýaly şol kanuna gaty teretaplyk bilen Musaň kanunlaryny ýerine ýetirmek isleýän adamlar. Olar özlerini dindar hökmüne görkezip İsa Mesih'in aýdýan zatlaryny dinlemedik bolar. Ol hem Fariseýiň öýüne baryp saçak başyna oturdy. Şol şäherde günäkär bir aýal bardy. Ol aýal İsa'nyň Fariseýiň öýüne naharlanýanlygyny bilip, çüýşi gapda hoşboý isli ýağ getirdi. Aýal İsa'nyň öňüne diýdine çöküp, aglap, göz ýaşlary bilen onuň aýaklaryny ýumaga başlady. Soňra aýaklaryny saçy bilen söpürüp öpdi we hoşboý isli ýağ çaldy. İsa'ny çağıran Farisey muny görüp, eger bu adam peýgamber bolýan bolsa, özüni elleýän aýalyň kimdigini, nähildigini bilerdi. Bu aýal günäkär ahyryn diýip içini gepletdi. İsa munyň üçin oňa Simon, meniň saňa aýtmaly dadym bar diýdi. Ol hem aýdy ber mugallim diýdi. Bir adam iki adama kart pul beripdir. Birine 500 kümüş teňe, beýleksine 50 kümüş teňe. Bergisini bermäge hiç pullarynyň ýokdugy üçin ol bularyň ikisiniň hem bergisini geçipdir. Munyň üçin olaryň haýsysy Hudaý hat köpteýär. Simon, meniň pikirimçe bergisi köp geçilen adam diýip jogap berdi. İsa, dogry pikir etdiň. Onsoň İsa aýala tarap öwrülip Simona şeýle diýdi. Bu aýaly görýärmi? Men teniň öýüňe geldim. Sen bolsa aýaklarymy ýumaga suwdy bermedin. Emma bu aýal aýaklarymy göz ýaşy bilen ýuwup, saçy bilen tüpürdi. Sen meni öpmedin, emma bu aýal men tä bäri gelelim bäri aýaklarymy öpüp otyr. Sen başyma ýağ çalmadın, emma bu aýal aýaklaryma hoşboý isli ýağ çaldy. Şonuň üçin hem men taňa aýdýaryn, bu aýalyň köp günälleri bagşlananlar. Çünki onuň söýgüsi köpdir. Günälleri az bagşlanlaryň bolsa, söýgüsi azdyr. Onsoň İsa ol aýala, "Seniň günäleriň geçildi" diýdi. İsa bilen bir saçakda oturarlar, öz aralaryna günälerini bagşlaýan bu kimkä? diýmäge başladylar. İsa bolsa aýala, "Seni imanyň halas etdi. Arkaýyn gidiber" diýdi. Ene bu Luka kitabynyň 7-nji babynyň 36-njy 50-nji ayatlaryna şeýle diýär. Biz şu ýerde näme öwrenýäs? İsa Mesih barada, hem şu aýal barada näme öwrenýäs? Ol aýal İsa Mesih'in ýanyna gorkmazdan gelip, on öz günäsini bagşlamagyny isläp, diýdi çöküp, göz ýaş döküp, göz ýaşy bilen İsa Mesih'in aýagyny ýuwup otyr. Indi bärde biz Fariseýleri görýäs. Olar diňe şol dini däp destura göre ýaşap, İsa Mesih'in aýdýan zatlaryna üns bermedik adamlar. Ene soň Fariseýler näme diýip otyr? Bu aýalyň İsa Mesih'e degip şeýle edip oturanyny görüp, olar bu adam ne peýgamber bolan bolsa, özüni elleýän aýalyň kimdigini, oň nähildigini bilerdi. Ol aýaly ýanyna getirmedi diýip
Olarda şeýle pikir bar. Ýöne İsa Mesih Fariseýlerden başgaça. İsa Mesih günä edilen, günäsini bağışlamak isleýär. Ol özüne yürekden, sap yürekden toba edip, özüne öwrülürleriň günäsini bağışlamaga taýar. Ene biz on şu ayal bilen gatnaşygyna İsa Mesih'iň yüregini görýär. Şu dünýädäki adamlar, biziň töweremizdekiler hem edil Fariseýler ýaly bolup bilýär. Dini däpde sura göre, adatlara göre hereket edip, özlerini dindarlar hökümine görkezip, ýöne yüreklerine İsa Mesih ýok. Yüreklerine onda rahimlik ýok, rahim şepagat ýok. Olar diňe öz isleýän zatlaryny etmäge şoňa umtylýarlar, beýleklerden hem özlerine hyzmat etmekligi talap edýärler. İsa Mesih bize hyzmat etmäge geldi. Özü hyzmat etmäge geldi. Hyzmat edilmek üçin gelmedi. Şoň üçin biz gaty teresap bolmaly, öz durmuşymyzda Fariseýler ýaly bolmaly däl. Şu ayal edermellik bilen oň ýanyna gelip, ol öz günäsiniň geçilmegini isledi. Biz hem nähili günä bolsa da İsa Mesih'e edermellik, batyrgylyk bilen ýakynlaşyp bilýär. Hudaýyň merhemet tagyna biz edermellik bilen, batyrgylyk bilen ýakynlaşmaly. Merhemet tapmak üçin, rahim şepagat almak üçin, Hudaýyň töýgüsine eýe bolmak üçin. Men diýdim bu barada Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 15-nji 16-njy aýatlaryna şeýle diýär. İsa Mesih biziň ruhaniymiz şu an. Şoň eden işiniň üstü bilen biz Hudaýyň merhemet tagyna haçan bize kömek gerek bolanyny ynam bilen, batyrgylyk bilen ýakynlaşyp bilýär. Biz hiç şüphe etmek gerek däl Hudaýyň töýgüsine. Hudaý bize eýýän töýgüsini görkezdi. Öz ogly İsa Mesih üstü bilen. Ol biziň hemişe ynam bilen öz merhemet tagyna ýakynlaşmagymyzy isleýär. Ene şu ayal bärde görýär Luka kitabynyň 7-nji babynaky ayal, ol şonu bize öwredip otyr. Biz ynam bilen Hudaýa ýakynlaşyp bilýär. Ene bärde görýärsiň İsa Mesih ol Fariseýlere näme diýdi ol? Ol bir tymsal olar bilen paýlaşdy. İki adam barada, iki bergisi geçilen adam barada şeýle tymsal paýlaşyp otyr. Ene şu ýerde bir adam barada ol iki adama qarz pul beren, birine 500 kümüş teňe, beýleksine 50 kümüş teňe beripdir. Ýöne şol ol qarz beren adam olaň ikisiniň hem bergisini geçdi. Ondan soň İsa Mesih näme diýär? Şolaryň haýsy şol qarz beren adam has köp tüýüpdir. Elbetde köp bergisi geçilen adam diýip şeýle jogap beren. Ene şu ayalym ol zinahorluk bilen günä eden bolmaly. Ýöne İsa Mesih oň yüregini görüp, oň özüne şol mätäşligini aýtmaga İsa Mesih'e ýakynlaşyp, toba edip, göz ýaş döküp aglap oturanyny görüp, İsa Mesih oň günäsini bagşlady. Ol biziň hem şeýle etmegimizi isleýär. İslenip günäni bagşlamaga taýar. Ýöne diňe İsa Mesih'e bolan ynamysy bilen biz şeýle etip bilýär. Ene bu ayal görýärmi diýip ol Fariseýlere ýüzlenip otyr. Bu İsa'ň aýtýan sözleri. Men sen öýüňe geldim, sen men aýaklamy ýumaga su bermediň diýip. Bolan İsa Mesih'iň döwrüne hemişe biriniň öýüne barana ayak ýuwulmak üçin su goýulypdyr. Su berilipdir. Bu ayal bolsa İsa Mesih'iň aýagyny göz ýaş bilen ýuwup, saçy bilen tüpürip otyr. Şoň üçin ol hem şeýle hem oň başyna ýağ çalyp, aýaklaryna hoşboý itli ýağ çalan. Soň İsa Mesih diýär, men şoň üçin hem size diýän, bu aýalyň köp günäleri bagşlandy. Çünki oň töýgüsi köp. Onda şol hatda öz günäleriniň içinde de oň Hudaýa bolan töýgüsi ol güýçlüdir entegem. Şoň üçin hem ol ynam bilen edermelik bilen Hudaýa ýakynlaşyp bildi. Günäleri az bagşlananlaryň töýgüsi azdyr diýe bärde görüşmi diýýärler. Soň İsa ol aýala näme diýdi? Sen günäleň geçildi diýip oňa şeýle diýdi. Günäs näme üçin geçildi? Ol kalbyna hiç zat gerilen taklaman, Hudaýa açaçan aýtdy İsa Mesih'e. Şoň üçin hem İsa Mesih oňa hem yürekden toba etdi. Öňkü eden günäler üçin. İsa Mesih şoň üçin hem sen günäleň geçildi diýär. İsa aýala seni imanyň halas etdi. Arkaýyn gidiber diýdi.
İsa Mesih şugun tüde de şeýle ýüzlenip otyr. Durmuşyňyzda nähili erwet günä edenim bolsaňyz, İsa Mesih tüde ýüzlenip edil şu aýala diýişi ýaly seni imanyň halas etdi. Arkaýyn gidiberdi. İsa Mesih'e bolan iman ötü bilen kalbyňy açoňa. Nähili günäden bolsaň aýt. Ötünç toramagyň sory. Men günäli boyun alýan, günälemme geç. Men taňa mätäç, töýgüňe mätäç, merhametiňe mätäç, rahym şefagatyňe mätäç. Maňa öýdüňi has köprak aýan et diýip şeýle dile getsek, Hudaý seniň günäňizi bagyşlamaga taýar. Yine de biz Luka kitabynyň 23-nji babynyň 32-nji 43-nji aýatlaryna şunu görýär. İsa Mesih haçta haça çüýlenip otyr. Ol haça çüýlenen wagtynda öz gapdalyna, on gapdalyna 2 sany gan hor bardy. Her tarapynda bir gan hor. Ol öz gapdalynaky bir gan hor bagyşlady. Bu diňe bagyşlanmaklygyň merhamet üstü bilen bolýanlygyny görkezýär. Halas bolşuňam diňe Hudaýyň merhametiniň üstü bilen mümkindigini görkezýär. Hiç bir biziň edýän gowy işlerimiz, öz insan güýjümizde edýän gowy işlerimiz bizi halas bolşa eltip bilmeýär. Diňe İsa Mesih'e bolan ynam üstü bilen biz Hudaýa gelip bilýär. Sebäbi men ýene bir gede gaýtalaýan, erim bagyna adam ata bilen howana günä eden pursatyndan başlap, şo ýerde Hudaý bilen insallaryň arasyna ruhy bölünşik boldy. Sebäbi Hudaý bizi özi bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmaga yaradypdy. Şol Hudaýyň esasy ilkinji planydy. Ýöne muny şeytan bulaşdyrdy. Adam ata bilen howanany aldamaklyk üstü bilen Hudaýyň planlaryny bulaşdyrdy. Hem adam ata bilen howanany Hudaýyň garşysyna öwürdi. Olaň kalbyna şüphe salmak bilen Hudaýyň sözüni sorag etdi şeytan. Şol pursatdan bäri insan bilen Hudaýyň arasyna aýralyk boldy. Ýöne Hudaýyň uzak dowam etmegini islemedi. Sebäbi onda şeytan üstün bolardy. Hudaý şol ilki kalbyna bolan pikirini hem şol öz maksadyny berjaý etmek üçin İsa Mesih öz ogluny şu dünýäge ýollady. Öz ýeketäk ogluny şu dünýäge ýollap, şol İsa Mesih'iň üstü bilen biziň günälerimizi geçirdi. Şol pursatdan bäri, şol iman üstü bilen biz ýene de Hudaý bilen birleşip, birlikde bolup bilýär. Adam ata howana zararly aýralyk İsa Mesih'iň üstü bilen dikeldildi. Şoň üçin men diýen, insan hereketi bilen edilen islenlik gowy iş bizi Hudaýa bilen gatnaşygymyzy dikeltip bilmeýär. Bu diňe Hudaýyň merhameti bilen mümkin. Gelin häzir şol jinayetçiler barada hem İsa Mesih barada okalyň. Bu Luka kitabynyň 23-nji babynyň İsa bilen başga 2 jinayetçini hem cezalandyrmak üçin alyp barýardylar. İsany ýanky jinayetçiler bilen birlikde haça çüýlediler. Jinayetçilerin biri onun sağ tarapynda, beýlekisi çöp tarapynda. Çüýlenen jinayetçilerin biri oňa ýaňsylap, "Sen Mesih dälmi näme? Onda ödüňi de bizde halas et" diýdi. İkinji jinayetçi bolsa, muny aýdan beýleki jinayetçi käýäp, "Sen Hudaýdan gorkaňokmy? Sen hem İsa bilen bir jedan çekýärdiň. Biz öz etmişimize laýyk adalatly jeda aldyk. Emma bu adam bärde İsa Mesih barada hiç hili erwetlik etmedi ahyry" diýdi. Onsoň ol jenayetkar, gowy jenayetkar İsa, şalyňa baran çagyň meni ýatlagyn" diýdi. İsa hem ol jenayetkara taňa dogrusyny aýtýan, "Sen şu gün meniň bilen cennetde bolarsyň" diýdi. Bu Luka kitabynyň 23-nji babynyň 32-nji 43-nji aýatlaryna şeýle diýär. Biz şu ýerden görýäs. Bu nähili gudratly aýat bärde hem Hudaýyň sözi. Ol bize görkezýär. Bu iň hatda ölmediň öň ýanyna da İsa Mesih bizi bagyşlamaga taýar, geçirmäge taýar. Şu jinayetçiliň biri ol pesbäl beýlekse ol gedem bolan
İsa Mesih'e ödün halat et, bidem halat et deyip, onu gedemlik bilen şeyle deyip otuyor. Yöne beylekti pesperlik bilen, ol sen Hudaýdan gorkmaýanmy, näme üçin sen İsa beýle ýüzlenip oturýarsyň diýär oňa. Bide özümizde laýyk jenamyzy aldyk, ýöne İsa Mesih näme etdi ol? Hiç erwetlik etmedi. Şonu da onu haça çüýläp oturýarlar diýär. Ene şonu ol İsa Mesih oňa näme diýdi? Ol şo pursatyň ödünde İsa Mesih'e ynam etdi. Şol bir jenaýetçi. Oňa İsa Mesih'e iman etdi ölmediň öň ýanyna. Şonda İsa Mesih oňa şun men bilen jennetde bolarsyň diýdi. Bu diňe Hudaýyň merhemeti bilen mümkin. Başga insan güýji bilen bu zatlar mümkin näl. İsa Mesih side de edil şol jenaýetçi ýüzlenşi ýaly, taňa dogrusyny aýtýan. Men bilen jennetde bolarsyň diýip oty. Men bilen bolarsyň diýär. Eger sen maňa ynam etseň, sen men bilen bolarsyň. Ebedi ýaşaýyşda bolarsyň diýip şonu wada berýär. Günälen geçiler, ebedi ýaşaýyşa eýe bolarsyň diýär. Sen İsa Mesih'e dilek etmek isleýänmi? Eger isleýän bolsaň, golaýyňyzda şol goňşularyňyz bardyr ýa-da başga tanaýalaryňyzyň biri bolsa, şoň bilen bile bolup dilek edip İsa Mesih kalbyňyza kabul etip bilýäňiz. Bu ýöneköýji dilek. Oňa İsa Mesih, men taňa gelýän, men günäkärdigim boýun alýan, maňa seň merhemetiň gerek, tüýgün gerek, men günäli, men günälem bagyşla, men durmuşymy saňa tapşyrýan, teň bilen ýaşamak isleýän, ýakyn gatnaşykda bolmak isleýän, diýip şeýle kalbyňda näme bolsa ýüregiňi açaçan açyp Hudaýa görkezip dilek etip bilýän. Ol seni kabul etmäge taýar. Sen ýöne İsany kabul etmäge taýarmy? Men şoň üçin seni İsa Mesih'i kabul etmäge çagyrýan. Edil şol ýiten ogul tymsalyna Kakanyň ogulyny bagyşlaýşy ýaly İsa Mesih hem nähili günäden bolsaňyzam ýürekden toba etseňiz sizi bagyşlamaga taýar. Şoň üçin garaşmaň. Oňa edil şu pursatyň özüne gelin. Şu pursat oňa ýüz tutuň. Hemem özüňize şol günädelleri bagyşlap İsa Mesih'iň bagyşlaýyşyna eýe bolup bilýäňiz. Ene biz bu barada Matta kitabynyň 6-njy babynyň 10-njy aýatyny okapdyk. Biz ýamanlyk edýärler bagyşlasak, tenem biziň Hudaýym biziň ýadyklarymyzy bagyşlaýar. Gynansaňam şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Eneki gepleşigimize çenli hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.